Aliyasa zebil hukmuna zınk koyberiyaz. Yönü ayna dövüklerini has peydali. Hem de behfiyetli usullu ulunu vanmalya. Hormatlı adamlar, gahriman arkadağlı gahriman serdarımızın dörüdün mümkünçülüklerinin peydalanıp, Türkmenistan'ın Senagat ve Guruluşuk Önümçülüğü Ministerliğinin birlikteki Senagat Teknologiyaları Açık Görünüşlü Paydarlar Cemiyeti ayna dövüklerini qaytadan işlemek için satın alyanlığını ıglan edýär. Siz ayna bölüklerini zınmağa derek, olary satıp, şekerin arasatçılığını, gözelliğini saklamağa öz goşandyňyzy goşup bilersiňiz. Ayna bölüklerini qaytadan işläp, taýýarlanan ýokary hilli, ýangyn howpsuzlygy, ekologik taýdan arassalygy bilen tapawutlanýan täze senagat önümleri bolsa, ykdysady ösüşlerimiziň üstüni ýetirer. Ýöne ýatda saklaň, diňe renksiz ayna bölükleri kabul edilýändir. Habarlaşmak üçin telefon belgileri